Salam olsun qadirli dostlara, iyileşlere, mehriban doğallara. Dün aydışım yali şemmeğin dün şemme bernamasını yekşemme gün almar bolupdyk. Şol için men sözümde durayın idim. Ya da olsam hizmetinizde bolayın. Görüntüsüz geçmeyip şu wagt açıp oturun. Telefonu, Instagram'ı yeni bir tema bilen, mowzu bilen görüntüde başlarız. Bir näsepdi öň oğlanlaryň biri bir sorag bar diýipdi da. Onan bir dostumuz tapşyrypdy. Men de sorag diýenden köplenç ferhengirek, tarihirek, edebirek kanýadym. Ýöne gördüm. Bir soragynda felsefi, ijtimai dese boljak, her kimin kellesinden geçýän bir sorag. Türkmen çaýdary bolsak, biz näme üçin ýaşaýarys? Maňa şonu soraýar da. Olam aňsat sorag däl. Sebäbi her kim bir maksat bilen ýaşaýar. Ýöne her kim öz pikirini aýdyp biler, ben näme üçin ýaşamaly diýip biler mesalçy. Salam bolsun maňa salam aýdanlara. Bir-birden açyk durmaýyn, köp sag bolun. Hawa oňa ol wada başlamak ýa-ni perşembe güni şol İstanbul'a gittim. Bizim şehrimiz şol İstanbul'un 3 saatda arasy var. Biz Edirne'de ýaşaýas. Ýakyn zamanda bolýan gowy tarapda var. Bir tarapdan 15 daýgada Bulgaristana gitýäs, 15 daýgada Ýunanna. Üç ýurdun ortasynda duran ýaly. Salam bolsun hemmeňe, salam bolsun gadardan edýärler. Edil şu wagtda Sadyk jaňytýar, Sadyk açyk bolsa giri bermeli. Sadyk biziň gadarly dostumyz. Men belki de maňa da diýerenler bir göreýin. Ondan Türk dünýäsiniň zady bar da İstanbulda. Ýazyjylar. Ýazyjylaryň konferans kurultaýy bardy. Her ýurtdan, türki ýurtlardan goşuldylar. Kırgızstan, Kazakistan, Özbekistan, Azerbaycan, yine köp ýerden. Ýöne gynansaňam hemişe kiýaly Türkmenistandan adam ýok. Şu Türkmenistana gelip galsa aýagy agsap durda. Onuň sebäbi Türkmenistan özü bir dünýäden bir izole edilen ýaly bir ýurt. Birini iwere aýjak bolsa bir ýazyjy müň elekden geçirmeli. Siyasi soraglar. Bizim şansymyzdan şol Türkmenistan gaty izle da başgalardan. Oňsyny käme durmaýyn. Ýene de men şo bakam hem Türkmenistan hem de bir Türkmen Tehra diýip şo iki tarafa da bir zat bir boşlugy doldurjak bolmaly bolýar. Bizim Türkmen Tehramyzy bilýänam ýok bu taýda. Türkiýede Türkmen Tehra diýeni häzir milleti bilmeýär. Menna bärik gelen wagtlarynda şol ýazyjy şahirleri Rowşenfik Aydyn diýilýär, şolar hem bilmeýärdi. Hatta kitaplarynda Türk dünýäsindäki lehçelerden gürrüň edellerine şu İrany gedip galanna Gaşgaýlar ýazýarlar, Azerbaycan, Horasan türkleri ýazýarlar. Ýöne bizim 2 milyon Türkmenimiz var, ondan söz etýän adam ýok. Evet, oňam günäsi bulardan däl, bilýän zatlaryny ýazýarlar da. Asıl kemçilik bizde Türkmenlerimizden, bizden. Näme öz ýurdu, ülkämizi tanıtmaýarys. Tanıtjak bolup jan çekmeýäs. Zähmet çekmeýäs. Biz oturan yerimizde dünýä hiç wagty gelip biz tanımaýar derdimiz soramaýar. Häki görüňe bar ýa aglamadyk, oglana emmi ýoga bar ýa ýene de. Özümiz tanıtmaly.
Gelimden beri näçe makale yazdım şu Türkiye'de. Näçe yerde konferans verdim, gurrun verdim. Näçe ruznama musabı verdim. Bir adamın elinden gelip bilecek işler ettin. Bir adamın iş değil. Bir yurt tanıtacak bolsan ona onlarca adam gerek. Şol men häzir Türkiye gelmäkem şu yerde yaşayan Türkmenlerim gatyken gelimden sonra da yeni Türkmenken ýöne şolardan näçe makale çykdy. Men gelmäkäme zat yok ýalyny soňky döwürlerde ýene o tarapdan bir näçe edebiýat dost gelim bir makale ýazylýar. Şoň bilen biraz inni şol edebiýatçylar, ýazgy şairler, gazeteciler arasynda Türkmen ferhan biraz tanıdyp başladyk. Onu da köpsi bilen ok, halka hiç bilen ok Türkiye'de. Onun ýene aýdyşmaýaly biz tanıtmaýarys. Indi Türkiye şunu ýaly, oşo ýazgy şairler tanally. Bir ýerde bir üýşmeleň bolsa, konferans bolsa, Türkmen Sehradan Abdurrahman Badır diýip zat iyi berýärler, davet iyi berýärler da. On goşulýan menne iň azyndan hem halkymyza hyzmat bolsun diýip Türkmen Sehra barada gurrun berýän, şu ýerde Türkmen Sehradaky edebiýat barada aýratynam hikaýaçylyk, ýani kissa nevisi bolýar da. Romancılık şol hakda gurrun verdim. Yeni penşemon, yeni başka yerden davet ba, onu da goşulmaly. Bu yedek goşky şairler ýüşýär. Türk dünýäsindäki şairler. Onu şonla goşkylat bermeli boldyk. Onun dünýäne baryp da menne wadiýelen bolmaýar da, ol özüň tanıtmaly mejellelerde, o tarapda at çykarmaly, onu sordan çagyrýarlar. Şonu ýalyrak neşi Almanlı da Türkmen adı yaşamaya şu vakta. Kanada'da yaşayan Türkmenler var, Amerika'da yaşayan Türkmenler var, Avrupa'da yaşayan Türkmenler var. Şolar öz baran yurtlarına Türkmen Sehran tanıtmak için näçe makale yazan kalır. Şu da bir soru. Mene bir makale çıksa da beğenecek doğrunaydı. Bir makale çıksa da. Yüzlerce Türkmen aýratynam şol Avrupa'da ýaşaýarlar, Amerika'da, Kanada'da. Türkmen dilimizde gurleşip biler, goşky ýazar, ondan gurrun edem oga. Sen ýaşaýan ýurdun dilini öwrenmeli, dilliňni ýazyw dilen söz edilýär da. Türkçeni her kim bilýär, geç vermeliler. Şol Türkçeni ýazjak bolsaň, ýazyw dil kän okumaly, ýazmaly, öwrenmeli. Bir 10 ýyl gerek şoňa özüne bad etmege. Şonu almanjany siz öwrenip şeýle makalar ýazdyňyzmy? Amerika'da İngilizceni öwrenip ýazdyňyzmy Türkmen Sehran tanıdyp? İngilistanda ýaşaýan Türkmenler ýazdylarmy? Men öwrenmedim dogrusu. Bir öz dilimizde eğer biz öz derdimizi Türkmen Sehrada bolýan meseleleri dünya eşittirjek bolsak birinji gerek şu taýyn tanıtmaly biz. Arasynda bolýar zawlyň dawasy bolýar, Türkmene zulüm bolýar, zat bolýar. Ýazyň näýilýär da? Mene Türkiýe ýazýan dogrusydan. Sen köp ýerde häzir sen ýazmagyň Türkmen Sehrany ýere diýip soraljak da. Tanıtmasan bolmaýar. Birem şonu ýazanla sen Almanla bir ýerde oturup Farsça ýazan peýzady näme? Şoň dilinde ýazmaly. Şol ýurtlaryň dilinde ýazmaly. Şonu etjek bolmaly. Bir de insan ýanky bizim şu dostumuz näme üçin ýaşaýan diýe soraba da oňa da barjak men häzir. Ýöne özümçe näme üçin ýaşaýan sonra oňa barmaly ýöne şeýle bir görüşüm var. Nirde bolsaň bol, elinden bir haýyr ýetirjek bolmaly. Insan bolup ýaşamaly. Öz ýurdun ülken ogly bolup ýaşamaly. Bir de şeýle bir düşünje var. Adam hemişe özüni mesul görmeli. Bir insaniýetin garşylygyna mesul görmeli.
Hem öz milleti iyildeşlerin karşısında mesul görmeli, cevapkar görmeli. Şol duygu eğer adamın yüreğinde bolsa, onu sen nirayı versinler, sen yine de hizmetin edersin. Yok, dine özün yaşayacak. Men bir yere yeteyin, men şu dünyada bir hezil alayın, deyip dine özünü düşünüp, özünü alıp kirip sen onunla halkın unutmalı olayan ve köplençem şonu yal, unutuluyor. Ki adamlarım hem işe başkalardan bir işe karışıyorlar. Ha falan adamlar vardır şu eder değil ya da. Olum doğru duygu değil. Biz o şekilde hiç vakti öne gidip bilmek sebebi bizim derdimiz, bizim kemçiliklerimiz, kıyınçılıklarımız bir adamla çözülecek zat değil. El ele iyil bolup çözmesek. Şol için bana hem işi de aytdiyen. Ben özüme şuna aytdiyenin adından. Hemme iş öz başına düşön yali et. Sen etmesen başka şu adam şunu etmeyecek yali et. O şunu dostlara da aytdiyen. Eğer biz hemmemiz bililikte men etmesem şunu başkaları etmez. Men iyi başıma şu iş düşüptür, men ökmen için etmelip yöresek, sanımızda köpeliyor da. Sanımız da köpeliyor, köp işleri bitirip boluyor. Şol duygu bolmalı sende. Şol bolmasa, ay onunla sen başkalara göz çıkıp yatsan, o adamlardan hem devlet yok, vezaret yok, iki eli var, iki gözü var, uyusu var, hanı var, çayaklı suratta, kevri işleri biliyor, ulu işleri bitirip bilmez. Roman yazıyat mesela, Sahaban Serzemin. Ay bir şon filmin ne vezer denen. Şirkete film sazı var ya Allah'ın sermaye bulcu zatlar gerek. Devletin etmeli işte. Ya televizyon ne yapmasan da. Ha biz oturuyoruz işte pulun üstüne. Ha o dün şu televizyon açmaya karşı oturuyoruz. Yüzlerce karmendimiz var. Adamlar sormuyor. Biz ne için açmaya sığmıyorlar da. El ele ne için açmaya sığmıyorlar. Şon etmella. El ele yöremesen, bilelikte etmesen hiç neticede alıp olmaya. İzada galiyan. Hek aytışmayan. En adından öz yaşayan yurdunla peydanı yetirmeli. Ve şu surat diye öğütüp var. Ben bir sağda göz aylayın bir dostumuz Sadık hazır girip bilmeyen durum olmalı. Yavru havarlar vermeli ya semişe de kıyınçılıklar yaraya daha da orta çıkıyor. Hava şol. Şimdi şu sonra şu görünlerden başlamından sonra bizim o dostumuz ne için yaşayasın sonra geliyor da. Ve ben size de sorarım geliyor. Ne için yaşayasınız? Fikirlerinizi yazsanız şu yerde sonra görünler devam edip biliriz. Biz ne için yaşayarız? Sadık gelmedin mi yani? Geliyen olmalı. Kabul etti yarın. O Selamünaleyküm doktor. Sağaman girdin mi sonunda? Ya bize O, geldik konuştuk. Sağ olun. Bize çağırdınız. Ay Kim gene yaptı? yaşına düşünç beyan gittim. Yani sana karışıyan gelir deyip senin bana karışıyan olmalı. Ya ne kadar uğraşıyordum sonra gördüm başlattım. O. Yo 9'da ben başlayan var. Şu televizyon barnaması yazdı da biz direkt tebligat vermeyen doğrusu başlayanlardan biz. O zaman Bunda o oldu da. şey Benimki de saat biraz argın oldum. O yüzden geldim. Şimdi ha çözüler. Sağman biz ne şurada heki sorak da düğünem görün Tamam. edip
Ne bir Ay şey diyen seferi, beyazla. Ne bu sonra ay seferi etti bunu. Nemi seferi de adını küçük adına bilmeyin. Biz nemi ciddi yaşayıp deyip derdim bunu senden soradı. Bu ha. İçep de öğünecek. Inni sadık şu mesele hadi girmeyecek. Tamam. Türkmen sehradan ne var? İlk şuna bir az yer ayıraylı. Bu Sonra Türk mesleğimiz. herhalde yani bir taze bir haber geldi dün bizim elimize. Ee, iki tane bizim adamımızı biri adı Sirus biri Sirus biri Rehimi Tatari diye. Bunu kuş tüpeni bilen bunu vurup tırla yaralanıp tırla bir martana edip tırla. Bunun haber bize geldi. Ondan sonra da başka bir ütküş haber yok. Yine bizim dayıhançılığımıza, keşavat doğullarımıza bir haber vereyim. Bu şehirde ustanları da o ediptir. Ulan buğdayının üşürünü kesip alıptırlar otomatik. Yani şuna bizim dayıhançılıklarımız, zatlarımız dikkatli olsun. Devlet öz tarafından milletin haberi olmayanlarını bulan hesabından buğdayından üşür rekat tipten öyle kesip alıyorlar. Buna dikkatli olsunlar. Ne divalyal devlete tehvil verirlerini alayalami. Ya Hava, da onlara silva verenlerine şonuna huşmendi öyle kesiye sistem onun. Veriptirler bernamı, ondan sonra öyle otomatik onu kesiye hesaplarından, buğdayının hesabından, zekat tipten alıyorlar. Gerçekten bizim dayıhanlarımız öyle zekatları, bizim fakirlerimiz, fukaralarımıza sadaka bolurları veriyorlar da bizimkiler. enni bizim fakir fuqaralarımız devletin özü ollamay. Şollara vermeli olamız zekat sonucu. Devletin Şimdi taşına eklere vermeli olamay. bizim halkımız şöyle de bizim öyle gariplerimiz var, zatlarımız şuna veriyorlar da bizimkiler. Yani ben İran'dan çıkmadan önce bizimkiler öyle. Yani şu vaktam şöyle devam ediyorlar o iş. Hı. Zekatlarını, yani zekatlarını, üşürlerini gariplere, zatlara veriyorlar da. Yani Hava. şu. Ondan sonra da bizim şu vakit İran'da durumu hevra yani kol durum gitmiyor. E, ondan sonra bu Abadanlı'da bolun yankı bina yıkıldı. Sahtıman borcu yıkıldı. Necaha adamlar da kaldı. Bu ne iki kişi en son çakardılar. İki kişini e, Sahtıman aşağına çakardılar. İki kişini. Onun Hı. önkü Uzistan'ın onsu Ustanlarıydı adı Kulamırza şeriyeti. Öz İran'ın kadiyatçıları, öz ruznamaları haber verdi ki düğün İran'dan çıkıp giriptir Dubai'ye. İran'dan kaçıp gittir dipten haber verdiler. Hı hı. Ondan sonra da Hümeyni'nin ölen gününde düğün tuttular. Onda da benim yani gelen haberleri Tehran'daki şehirdarinin durbillerini Tehran büyük büyük hıyaballarının, buzurtlarlarının durbillerini, Hümeyni'nin kabrının durbillerini tamam bunlar hack ediptirler. Hemen onu çıkardılar. Haberleri dünya onda sosyal medyada, şebeke içtimailerde bu paylandı. Yani bir haberdi. Benim bilmeyen Türk meselada bu haberlerden yetişiyor mu, yetişmiyor mu? Ya bizim haberlerimizi okuyorlar mı, okumuyor mu? Haberim yok. Çok haberler var. Yani kol haberde yok. İran'dan gelen kol haberi işitmedik şu vakit. Hem de yani kıyınınca haberler geliyor bize. Kol haberler gelmiyor. Her gün zatlar kımmatlanıyor, zatlar pahalanıyor. Yani kol haber gelmiyor. Doğru haber yok bize. Hava yaşayış katıyınlar. Ya saytlarda da elbette yazılyandır, okuyandılar. Şol iki Türkmeni dağıllı vurdu diyorlar. Şol Onu yazak. yani haber bize gelen haberlerde kimin vuranı belli değil. Hı. Onun vuranı yani şu vakitte ben sordum yani da onimizin haberlerimizden o sordu. Hiç kim demedi. Yani kim vuruptur, ne mi kasbıyla vuruptur o da yani belli değil ama vurulup da şöyle iki kişi e, av yankı şikari bilen yankı avun tüpeni bilen kuş tüpeni bilen onları vurupturlar haçma bilen ayaklarına. Yani eğer Tamam. bir de izlerler eğer haberler var olsa şundan bize haber verseler biz de onu Türkmen Sahram'da yetiştirir bunu. Demek her tutulan adam mı yok? Yok. Olgun Bir adam da kimliği yok. de belli değil. Böyle Evet. çak et yazılıyor da dağılımı. Elbette ki vaxtlarda
şon ýaly bir siýasatda bolýar da arkada bir mentigany bulaşdyrjak bolanlaryna Evet. hatta Allah bolsun bir adam öldürýärler. Näme şoňsundan halky bir ayağa aldyr, soňra da şonu serkup etjekler. Näme Evet. soňraky zatlar hereketler üçin şoň güýjüni almak üçin häzir oňa ýetmäke bärden urup ýatyrylyp onu ýaly bernamalarda bolýar. İnşallah olardan däliýeli. Ýöne habardar bolmaly. Evet. Habardar bolmaly. Doğrudur. Hawa ondan ýanky zady dolanıp barýar görüň bize. Evet. Biz Dinleyelim. näme üçin ýaşaýar? Näme üçin ýaşaýar? Sadyk näme üçin ýaşaýar? Hem de her kimin bir düşüncesi var da ne edip yaşayak, ne edip geldik. Her kimin bir düşüncesi var. Ne ile yaşamalı? O da bir gerekli zat, muhim zat. Ne edip yaşayak? Bu da bir muhim zat. Yani ne ile değil, onu ne ile yaşayak? Her kim bir sebep için yaşaya. Şimdi onu her kim öyle kabul eder, ne edip yaşamalı. Näme üçin ýaşamaly? Ne edip yaşamalı? Ne mi? Şu an insan hayatını geçirmek için, durumunu geçirmek için yaşamalı oluyor da. Ne yaşamakta da felsefesi var. Bir neşeler ne tip yaşamalı. Adam bu dünyadan ölüyor, öyle geçiyor. Onun ayrı felsefesi var. Ama bu yaşamak için adam telaşını etmeli, zendegini geçirmek için, ya hayatını geçirmek için, ya özdenliğini düzenine getirmek için yaşamalı oluyor da. Onu ne edip yaşamalı? O sorak bunu ne sorak oluyor? Ne sen koç edersin bunu? Ya, biz näme biz filsofa däl ýöne erkim aýdyşyň ýaly zihninden geçen zatlaryň üstüne durup geçýär-de. Yani elbette bizi şu an dinleyip durun kadırlı dostlar doğrularım öz fikirlerini yazıp bilerler. Misal için Huda için yaşayan diyenem var. Neyme bir soru gelse. Huda için yaşayaz. Neyme Huda için? Mesela Huda yaşa dediği için mi? Ya da Huda yaradan için mi? Ya Huda'yın bizi yaşamamızı muhtaç mi? O neyme orken açıklanmıyor o tayda. Ona açıklamalı oluyor da. Onun ben şu yerde ben şol soru ortaya gelip de käbir zatları alimlerin dünya garayışlarının käsine bir işaret edip geçecek bolýan şu yerde. Evet. İlki bilen adam zat dünyanın yüzüne gelip akıllı suratda gelmegi bilen hemişe soru adamlı bolup durur. Biz nereden geldik? Näme üçin geldik? Nire gidiyaz? Evet. Hatta Mevlevi'de de var da şol az kuza Ahmet'den beri çevud ve yine de iyiydi. Şu soru dine Mevlevi bile de adam yeryüzüne gelenden beri var. Adam yeryüzüne gelenden neyse tahminen aydayn 3-4 milyon yıl olupdur da. Adam 3,5 milyon. Adama minleş bir nesil Nandertal adamlar diye olar yoğalıptır. Biz tarışıp bir nesil çıkıptır. Biz hem şonun devamı o zatları girmeyin yöne. Onu da 400 bin yıl oluptır yine de. Evet. Biz tarihten bilyen adamı 4-5 bin nanı. 3 milyon yarım nirde 4-5 bin nirde. Sonra olar hem işe boluptur. İlki bir nefşok felsefe döremeyen ki. Felsefe. Evet. Her kim öz zihinine, öz hayalları, inançlarına şuna cevap vermek için çalışıptır. Şol devirde hem dine için yaşayat derler ne gök nereden geldi? Yer ne eldöredi? Evet. Denizler ne eldöredi? Tanrı diye Tanrı nereden geldi orada var. Misallarda. Pek yerler de anladım. Oğlum şol devre paganizm devir değil ya. Paganizm. Paganizm devirde hatta bir tanrı değil, köp tanrı inanılıyor da. Göğün öz bir tanrısı var, yerin tanrısı var, denizin tanrısı var. Evet. Şeyler değil. Dünyada sen kellerini neme soru geçiyen olsa.
Şoňam jogabyn tapyp bilmeýän bolsaň, felsefi soralar. Şoňa bir taňry yaratylýar. Şo taňry sebäp bolupdyr diýilýär. Näme şu gök güpürdeýär, göň güpürdeýär. Doğru. Şoň insan şoň sebäbini çözüp bilenok. Göňde bir taňry bar. Gök taňry. Şol adamlardan gahary gelipdir, ynjypdyr. Şol üçin ýyldyrym çakyp şol adamlara bir azap beripdir. Yunan mitolojisinde şoňa zat diýilýär. Mesela Zeus, göklerin taňrysy. Türk inancında, Türk bellenkide de kadimna sonra Ülgen Bey diýär, Ulu Bey. Türkmenlerde de var, nikahleri zat diýär da, meselen sol Türkmenlerem öňden şu bir taňra yok, öyle zat yok böyle. Men onu tahkik ettim, gelecekte de görünmeler. Türkmenlerde de var şonu yani. Hadi. Doğru. Yani Yunan'ın kölen kâr tapawutlar var. Demek felsefeden öňkü döwürde, paganizm döwürde adamlar şoňa ilmi, felsefi jogap tapyp bilmeýänlikleri üçin her zada bir taňry sebäp bolupdyr diýerler. Meselen bir ýere gäme zada gitjekler, uzak ýolda deňizde şonla birden tupan bolýar, zat bolýar, birden adamlar ölü berýär da ondan. Şol üçin deňiziň hem taňrysy bar diýilýär. Şoňa zatda Yunanlara göre deniz tanrısının adı Poseidon. Türklerde yani kadim Türklerde şu deniz tanrısının adı Yayık Han. Yaymak sözünden geliyor, yayıktan. Yayık salınıyor. Şoňa kurban kesiýärler. Ýola düşmeýän ki. Şol gahary gelmesin, bizden narahat bolmasyn, tupan bolmasyn, gemimiz ağmasyn. Şol ýalançlar var. Milatdan 700 yıl ön felsefe ortaya çykýar. Bu ýerlik insanlar ol zatlarla değil, mitolojik zatlarla, nanslar bilen değil, akıl bilen jogap bermeye başlaýarlar. Felsefeň başynda Thales başlaýar, Thales. Doğru. On ewrady var, ýene de şägirdi var. Sokrat diýär, Sokrat. Onu mene şol Türkçe okuyuşumda yer öğrenmiştir. Onun yine de Eflatun var, Aristo var, şular akıl sura yolu bilen görkez başlayalar. Ve şular hemmesi biz nirden gelipdir, näme üçin gelipdir, nire var ya, şu soruların cevabını gözlep başlayalar. Ondan mesela Eflatun'a göre Eflatun bir dağda inanýar. İdealar dünyası. Bizim bu yaşayan dünyamızın üstünde bir hakiki dünya var. Hem zatın özü, şu zatın nimeti, mayası, özeneği, şu yerde duruyor, biz şun kölgesi dine, sayesi kölgesi. Evet. Şol için bir dinle var inancımında işte, şu idealar dünyası, sonra dillerde mesela şol Allah, Tanrı. Evet. Dünya zat, hakikat var ve şu yaradıptır. Meňzeşlik var. Şöyle geçeyli. Hatta memurdun bir folası verip şöyle belki inançlara gelecek bolýarna. Olar klasik döwrüň, kadim döwrüň filosoflaryň inançlarynyň bir bölegi. Şu inancam sonra İslamda tesavvufa da täsiri var. Hatta İslamyň özünde de Aflatuncular, Aristotelciler diýip grup var, kitaplar var. Onam açıklayacak bolak o başka bir bername gerek. Hatta Mesihiyet sonra tesavvufa täsiri var şolaryň. Ol bir tarapdan sonra dağda gelýär. Rönesans bolýar. 15-nji 100 ýyl asr, qarn. Ben 100 ýyllyk kan aýdansam o dille türkçe öwrenişenden kewa adam türkmençem hadiýada. 100 ýyl şol asr qarn şoň manysynda o Rönesans bolundan sonra insani felsefeler, maddi felsefeler ortaya çıkmaya başlaýar. Hatta dünýäni meselen ol irfani göz bilen däl, bir garaňky göz bilen
namı gözülen seyretdiyen filozoflar ortaya çıkıp başlayar. Olaram şu dünya vardı öz fikrini aytdiýarlar. Misal için hemme dostlara salamlara, aleyküm salam hemmeňize bir-birden at çekmeýän bizem bagşlardan hemmeňize köp salam aýtýas. Şöyle mesela Nietzsche Oo. şol felsefe filozoflaryň biri. Näme üçin şol ýaşaýas, şol bütün manysyz görýär. Onu soňam şol ýaşamaň dewam etmegine de garşy şol insanlar. Tolstoy da şeýle, ýazyjy var bir Tolstoy ýazyjy, Russiýa. Evet, Olam şu diye rahat çağırat doğurmalı ne diye da şimdi yok bitirip koy vermeli ya. Bu dünya insan için ne ya? Hayvanlar için ya da şeyle karayışı var. Nietzsche ne mi diye? Biz diye bir oyunun içinde diye oyun. Bu oyun bizi öğlendirecek olup aşk diyen zadı dörüttü, sevgi diyen zadı dörüttü yerler diye. evet. Şu sevgi bolmasa biz öğlenmeyiz. Öğlenmesek çağa da bolmayız. Çağa olmasa nesiller dünya devam etmeye. Evet. Şol için biz sevgi bilen aldaýarlar diýär da. Aldap, öýlendirýärler, çağaly bolýar. Şeýle maksat nämiş? İnsan nesil devam etmeli dünýäde. Ondan ay soňundan hiç görýär şol ol nihilist ýalançylar bar da, hiçlik puşluk. Indi bulara karşı zatlar amma bir olumlu suratda, musbet suratda seyretýärler amma onu kärlerini men şeýle bir ýatdaşda aldım. Sen Dalai Lama o Tibet'teki zatların Lama. o yaşat diye şat bolmak diye de şat bolmak. Evet. Şatlığı getirecekti kanaat diyer. Şat bolacak bolan başkalarının da şatlığını görüp bilmek. Evet. Başkalarının şatlığını şat bolup bilsen şat bolup bilýän. Onun görüşüne göre. Sen başkalara bir musbet enerji berip bilsen sen şat bolup bilýän. Şu dünýäde maksadymız şo bolmaly ýa. Şol näme üçin ýaşaýar? Biz şatlyk üçin ýaşaýar. Sonra Byron Katie. Merwirde meňzeş öldürdi. Bu bir gerek şu Byron Katie diýeni özüni öldürmäge janyny kastetýär. Yani ölmeýär da bäri ýandan dönüp gelýär. Ondan sonra öz ýaşaýyşyna bir ütgelenler getirýär, täzedim bir ýaşaýyş başlaýar. Şonda da yine de dine ýaşaýyşda musbet pikir etmeli, gowy pikir etmeli. O da şo inanca gelýär. Sizi zat edecek yani zatlara hiç ehemmiyet bermeň geçmeli. Ondan ýokarda durmaly. Şonu ýarak bir görüşüm adı var. Yani ben dine pikirleri aýdyp geçýän hemmesini bizim tasdiq etdiğimiz, kabul etdiğimiz manysyna gelmeýär. Yine bir var Christine Marie Sheldon, bulan hemmesi ýazyjy alymlar. Ýaşaýyşdan ýa maksat söýgü diye. Şol yine de öňkü şatlyk ýaly, her zady söýmeli. Bir-birini söýmeli. Dünýäni söýmeli. Bütün söýgüler güýşüp, şol dünýädäki söýgü güýç köpelmeli. Her söýgüden musbet enerjiler çykýar. Olam şunu ýalyrak seyretýär. Yine Parker Husser. Ýaşaýyşdan maksat diýär, teoriýany keşfetmeli. Evet. Dünýäni tanymaly teoriýany. Rem şol ýaşaýan ýerine sen bir ýarym insan ýa-da dogup durdyň çağalykdan ýarym şonu kemale ýetirmek diýdi. Evet. Maksat kemal. Onu näme ýetirjeksin? Bilimle ýetirersiň köp zatlar bilen şeýle geçeýli men mäbir misallar bilen
Wainerçuk'tan barki yerde yine şolar. Yöne şoların köpsi söýgüň üstüne durýarlar. Köpsi. Söýgü vermek dünya, musbet enerjiler vermek, bir kemala yetmek. Inni bu mesele de yine de hatta zatlar, şahirler amma da tasavvufa da arif şairlerle aydan sözleri var. Evet. Hafızdır Mevlana'ya şolardan da bir tane bunu getireyin. Olaram dünyanın yaratılışını söýgü bilýärler täýärli. Ha, dinni bilişimiz ýaly zatlar var da tapawutlyrak şahalar var. Mesela şeriat var, ondan tarikat, hakikat öýler bölýär da. Daha şeriat tarapdan seyredemizde Kur'an Kerim kâr ayetlerine adıp insan şu yerde bir imtihan süňelipdir. O bolsaň cennete gitjek, Evet. elbet bolsaň cehenneme, şonu ýalyra aýtýarlar. Olsaň adamlar cennete gitjek bolup namaz okumaly, ibadet etmeli, gowy bolmaly. Cehennemden gaçjak bolup ibadet etmeli, elbet işlerden gaçmaly. Ýöne arifler toplan başga bir bakyş seyrediş var. Olara göre eger sen cennete gitjek bolup ýagşylyk etýän bolsaň sen tajir bolýan. Sen özüň dini zatlaryň sen menden gowul ýansyň. Men köplen işdiňden zatlarmy. Tajir bolýan, näme bir zat edip bir pegda berjek bolýan, gowuja ýere ýetjek bolýan. Bir mamule ýarak görýärler olary. İkinji adam eger cehennemden gorkup gowurtsak etýän bolsaň, sen onu berdi. Gorkup. Kul garaz bir zatdan gorkup etmeýän üçin ýüreginden nälla gyssaga düşün. Onu da berdi diýerler. Yani soflara göre, yani ariflere göre çın zat näme söýüp etmeli ýa-da, söýüp. Ýaşaýyşdan maksadam şu söýgüde görýärler. Ve Allah Teala yaratmaktan maksadyny söýgüde görýärler we goşgularyny da getirýärler şonu. Bu ýerde men hemmesini aýdyp geçýänler, bu dogry ýa ol galňyş diýip belki de kärler ýok, bu ýalňyş dogry, ol her kim öz tefsir edip biler. De görün ýok. Bugün şol dürlü fikirler var. Mesela tufeyle hassi eşkan Adem yo peri iradeti benama ta saadeti beberi. Adam peri bunlar hemmesi mehmanın ahandi eşk bolýar da. Özlere avarıyor yani rahatlar şu söýgüş olan gelmegine sebep bolýar. Mevlana diye mesela gernebudi eşk hassi keybodi. Gernebudi behri eşqi pak radip. Şu söýgün dünya yaratılışına sebep bolýandan söz etýär. Hatta bir yerde de şöyle tefsir var. Allah özünü söýensen yaratdy diýilýär. Şöyle öğrenişlerde. Sebebi hemme zat yerine bolanma şoň öz yerinden söýgü döretýär ve söýgü de yaratylışa sebep bolýar. Hada pikirler. Geçeýli şu şekilde diýmek bu dünýäniň hiç gereksiz bolanny boşdugyna inananlar var. Tolstoy ýaly, Nietzsche ýaly. Dünýäni enerji şadlyk üçin ýaşamaly diýen Dalai Lama ýanaklar var. Dünya söýgüyle bolmaly diýen alimler var, tasawwuflar, her hilin bir garaýyşy var. Gaýlanyp dolanyp gelýär ýene de şol nokta. Biz näme üçin ýaşaýarys? Dogrymy? Şo nokta. Indi şu orada ýanky eger başgalarň fikir bar bolsa, alam gelýär. Olmasa ýene dewam etjek. Orta cevap gelmedi. Yok, ne cevap gelir diýen tamamly yok. Inni biz näme üçin ýaşaýarys? Inni birinciden oň jogabyny bermek üçin biz filsofa däl. Biz näme üçin ýaşamaly biljek däl. Ýöne men näme üçin ýaşaýan bilirse, o da
Eve Herkes her kim ava. Inni biz näme olsa şu dünyada gelipdir. Yaratılıpdır. Biz şonla bizden gelecek deyip soralım mı soralmadım onan bilemek doğrusu. Onunla o da gurrunlu da ne? evet. Gidecek vaktimizden bizden soralım yok. Vaktim bolunu gider sen daha mallık bilen deyip de soralayan zat yok da. Olam Şimdi sorulmuyor o. olam bir belli dolandan sonra ekit diyorlar. Şimdi vakti geldi gidiyor. Ama bizim elimizden yani şol başlangıç bir nokta var. Ağlap geliptir. Gidemize de ağladıp gideceğiz. Şon arasında kıyska bir berilen ömür var da. Şonu ne edip yaşamalı? Şu tayda ben öz yeten noktam şey. Yine adama 3 milyon yarım vaktleri adam başı yeryüzünde diye. Evet. Milyarlarca adam ölüp gidiptir. Sen hem şon niresine koysak bir noktaya ancak gidip gidecek bir zat sen. Kıyskaca berilen bir ömür var. Yöne sen şu tayda en ağzından şol 3 milyon yarımın içinde belli bir nokta, kovuca karaca görünyen nokta olacak bolýan. Evet. Diýmek, diňe bir aqysy ömürle yaşap ölüp gitmek däl-de, özüňden bir gowluk da goýup gitmeli. Kara seyitler, Türkmenistan kimni kim bir ağaç ekse ýadygar, dünýäň kitabynda onuň ady bar. Bir ağaç ekip gitseň, sen şu taýda bir eser goýup gitipdirdiň. Ýa bir sora bardy, onu men görmedim, seni özüň dikkat edärin. Basım geçdi ýokary. Ben o efendim. Bir rat ýazlandyr, basım geçýär, okuman tarkaýar. Geçip gidiberýär. Şol bizni şol dünýä, biziň ýaşap ýören dünýämiz ady dünýädaş köreýi zemin. Mundan başga näçe milyarlar ýa milyonlar alyp biljekler seyyareler, ýyldızlar yaradylypdyr ýaşap. Şolaň ýanyna biziň öz dünýämiziň bir kiçik nokta ýanjar. Küçük nokta var. Her küçük. Kan küçükmüş. Yeter küçük. Şol kiçik noktaň içinde hiç de şonu ýaly bolýar. Ondan adam bir pikir görmeli, şol hiç zat üçin näme diýýärmi? Yalan zatlarlyk menmäge diýýärmi? Evet. Kıyska wagtlaýyn, peýdasy bolup, seni güýmäp, uzaklaýyn hiçbir peýdasy bolmaýan zatlar üçin kawlaşmak, zähmet çekmek, bir-birini ınjytmagy diýýärmi? Birbirine yaman olmak, düşman olmak. Sen ömrüňi başarsan şo kıyska zady hemişelik bir ýaşajak işe öwürmeli. Evet. At koy, eser koy, kovuşluk koy. Eger kıyamata inanýan bolsaň, kıyamatyň üçin bir zat koy. Evet. Ýöne dünýäň üçin hem galýar, adam galýar. Şol üçin sen şu dünýäde özüňden bir eser goýmaly. Indi şol eser näme? Eser diýen hökmen oturup goşgy ýazmak däl. Ya bir filozof bolmak da däl. Her kime bir berilen bir istedat var şu dünýäde. Her kim başarýan iş var. Evet. Her kim öz başarýan işinde en gowsy boljak bolmaly. Eger haýat bolsaň en gow haýat, usta bolsaň en gow usta. Ýazgy bolsaň en gow ýazgy. Bu halkyna da peýdaly. Evet. Yani ol häki aýdylan kemal noktasy var da şoňa gowuşmaly. Şoňa gowuşmaly. Hatta danışgaha gidenke oglanlar rahat etýär da şol birden doktor bolasy gelýär da. Fiziki geçer gelýär. Bizim özümizden şol rahnamay medrese rahnamay okuyap numaralarymı gowut da o ay numaralarda o diýip ulum tejribeye berdiler.
O menden ulum tecrübi oryan da adım ne oturup koşku yazacak, at yazacak, Doğru. dastan yazacak. Ondan Edebiyatı. sonra daha zayıf numaralar da zayıf gelip başladı. Ondan sonra diplom alandan sonra yolum taptım da ben yolum o der. Sınava turuna gittim, oner uğrundan. Evet. Ondan ay başına şol lisans da aladım gelmeye da ben kitap yazmak için hem lisans bolsa da yazayım bolmadı. Görsen yaşa iş o da yertiysen işlemeli ben törek çıkarmalı. Lisansı aldık. Gördük onun yukarıda da burada atlamış. Onu da fok lisans iliye. Evet. Onlar. Onu da bir çıkıp göreyledik fok lisans. Fok lisans bir yerde işledim. Bir var doktor, o bana rahat et ya yukarıdan bak ya men onu uğrak içinrek. Yeni. Men nem bolmayın neydim. Ondan sonra doktora şimdi İstanbul'a geldim. Doktor analık gördük. Bu Ustad Yari diye burada atlamış. Evet. Onu da geçtik. Sonra Danış Yari varmış. Onu da. Danış. Sonra profesör oluyormuş adamlar olur, bitir olmaklı. İnşallah bir yıl sonra profesörlük geliyor. Yani İnşallah. bu tayda şunu sade dilini ayttım da, aytsak oluyanım hükmen pezeşik bolup dağıt bolup yetmeli değil şunu. Doğru. Her kim öz reşkesine en ulu nokta yetecek bolmalı. Şol ulu nokta yetip bilsen hem özüne peydalı, hem hanıvadana hem de iyiliğine peydalı. Şol hükmen mühendisi olsa da olup bilye, revanşinasi da olsa da dine lisansı hükmen şol revanşinasin men profesör olmalıyıp gidin. Ulugum Evet. içtimai ve da şonu yali. Tarih volda şeyle Ez Celalettin Harazmşah ve diktir da ona maydart inşallah. Her Evet. kim maksadı şu dünyada başka edeller menden ulu değil. Men nemçin bolmalı. Men edil başkalarının bolşu alıp bolmak da mecburiyetine değil. Yani Mecburiyetinde öz de. alıp barayan uğrumna en yukarıda olmalı. Evet. Öz alıp barayan uğrumna. Her kim öz alıp barayan uğrumna yukarılara alsa bir mentıkamız ösüp gidiyor şu şekilde. Maksatlı yaşamak diyen yani. Ay oyun edip ay bir haller güymence bilen. Yaşa Evet. işte özüne oraya bernaman olmalı. Evet. Bernaman olmalı. Adam hem iyi işe işlep geçirecek o da yağda yer. Orada mı? Deyinzem gerek. Evet. Adam hem işi iyi işlep ya ilmi adam oldu. Ama adama bir güymence de gerek da. Şu güymence gerek yerinde yanlışmalı. Şol köpler adamları yoldan çıkaryan da yanlış güymence. Hı, Doğru. yanlış güymence. Güymence her kime gerek. Güymenmeli. Sen enerji almasa ruhun sen kovu işler emedip bilmeyen. Inne şol güymence bolup näme kayerlerde yalňyşyp şu toýlarda da tiriyek zat ýatýarlar. Bir görseň asyl zatlar ýaşaýyşlar hemme harap bilen ýerden çykanlary belli bolmaýar. Evre. Ya Aktif. gumara gitdiýär, güýmenmek için gitdiýär, ýetip gitdiýär. Evet. Geçme hemme zat şol men özüme gerek galaýdyn, özümiň kine gidin. Her kim özüne beraber ýol çizmeli. Men diňe hemmeler için aýdyp biljek sözüm şi. Haýsy ugurdan barýan bolsaň, şoň iň ýokarysyny seyret. Çykjak bol. Ýöne, indi men öz uguruma görä, men ýaşaýşymam okumak, yazmak da. Kän okap ýazanla da o da kän wagtda adam bir zat edesi gelýär bir. Güýmenesi gelýär bu ýerlere. Bu yadat ya adam. O, men güýmenjim näme? Bir dutar alýan elime. Evet. Bir de orgum var. Gorşy alıp bilýän muzik öğretmenini şol öğrendik de rahat. Özüme öğretýän şonu muzisyen bolayyn diýdim oňa ya aýdym. Özümi güýmäýin, öz ýürek sözümi aýdaýyn, gowy suratda geçsin wagtym diýetýän-de. Evet. Olam
aydandan sonra onu yayrak yapır görýän aýdymyşda bolup durdyň muzikde ýarattyrdyň. Ama şo olayny ne demek da näme men ýazgysy bolmak üçin, kitap ýazmak üçin alat etýän, ýöne ruhumda muzik bilen doýurup bilýän. Şonu ýaly her kim özüne bir salym güýmenjeler takjak bolmaly ýaşaýyşda. Hem özüne peýdaly bolsun, hem de halkyna peýdaly bolsun. Men häki doňsumyzyň soragyna berip biljek jogabym şi, diňe özüm açyklamak üçin. Seňem sözüň maňzy sende dinleýäli, başgalara bolsa dinler. Sen diýdiň de hemmesini, her kim öz tabanaýysyna görä, öz başardygyna görä bilen işini etmeli bolýar. Öz istedadyna görä. Ýa sen diýişin men hökman başy bir doktor bolupdyr, benim doktor bolaýdan, belki men o tabanaý ýokdur, mende başy bir tabanaý bardyr. Mende başy bir ýani edebiljek işim bar, bitiriljek işim bar. Ya ben özüm Türkiye'ye geldiğimde ben işe giren, asansör işine girenme de ben bir kariyer olup girdim yanına. Şöyle senin bir işin yanak mı hiç başvurunda durmadım. Şimdi ben Öztürk'e ödümü hiç bulmana mühendisin eden işini ben edeyim şu vakit. Yani Huday şükür. Yani insan tabağına ödü yani heves birden hareket etse yani tabağına işini ödü vurk etse tabağına ise bildiriyor ödünü. Şöyle başlamadım bu diyecek tadım yoktur. Ben eğer olmasa ben çıkar giderim. Sen devam etsen. Yok men görjek görün berdim. O da adam 40 sawal kalam etýän dostlara. Indi näme sora bolsa alars. Bolmasa da beter agralyp durmaz. Indi kepde görüňüz. Salami beripdirler bu näçe. Doğru wallah. Aşağıda salami beripdirler. Hemmesine salam olsun. Aleykümselam. Hem bana da. Ondan men bir goşgy bilen şunu tükedaýyn dady. Sonra da. Dinlerdi. Dinleýär şu goşgyny. Edil ýanky beriň gürrüňde şol esasynda bir goşgy diýse boljak. Bir ýaşaýyşy bir dag ýaly görýän. Şu dağın depesi. Bizim şu yaşayışta çıkıp bilecek en ulu noktamız. Onun için Hassadık Hassana başı sana salam geliyor. Salam da geliyor. Ona maytayım. Aleykümselam. Şu koşkuda biz dağa çıkacak oluyoruz. Yani biz maksadımıza yetmek için. Şunu kap bereyin, ondan sonra sona getiririz. Bernabam. Yürüyün dostlar. Şu cümlenin aydasım geliyor da ki vakta ya iş neyme, onu geçti davalar. Geçti ya şey. Dağa çıkıp yaz. Götürün ademi. Gören yoldaşlar. Mekem ayak basın. Avransın dağışlar. Seredin asmana, dağın başına, siz yetmeli bulutların duşuna. Mekem yören, ayaklarını sürçmesin. Dağ büyüktür, kuatından düşmesin. Yürüyün korkuyunu kaldırıp izda, oturdun umudun nurunu gözde. Karlar koy köp bolsun. Koy yağış yağsın, koy depeden ulu harsanlar ağsın. Siz mekem yürüyün, daşınız çıtmen, gayrat edin, zıdamsız iyice gitmen. Koy dağ sizin edimlerinizden sarsın. Daş korkup bukunup üstüne qarırsın. Bu uzak yol, dağın başı asmanla, asman ýaly yürek bolsun insana. Her kim çıkabilmez bu yemiş dağa. İman, himmet gerekti pät çıkmağa. Ençeler yadarlar döküler yere. Daş ýaly awranlar döküler yere. Ençeler ökürüp iýde aýdarlar, bir-birinden görüp paýş aýdarlar.
Dağa çıkmak, yeniş dağa çıkmak, kâyerlerin ondu atıyorum. Dağ başını yeniş baydağın tikmek ansa diştel. Dünyan yükü gerişin ne? Munhirli, hoplar senin karşına. Yolunuzda ölüm var, dağdan kaçmak var. Kim kurt kaplanın iyimeti olyar. Ölüm sana karşı kucağına atışyar. Dependi midin yiyecekler uçuyar. Dört tarafın donuk dar, rehimsiz daş. Soğukluktan donyar, damar kan göz yaş. Dört tarafın derya kibin yatan kar. Uğraşlar bir damca kızgın azar. Ayağın gitse de karın içine. Feryadın doңsa da bağrın içine. Yel yüzüne kamçı urup kızartsa. Bu kara bulut tüykülük üstüne atsa. Kıynanma, titreme, nala çekmesen. Yürü, merdanı ol, karşın çitmesen. Dertsiz yetip bolmaz dağda gerişe. Kıyınçılıksız yetip bolmaz yenişe. Götürün adimi, yürüyün dostlar. Dağ başını yeniş, mertler isler. Şu dağ öz yaşayış şimdi. Sağ ol. Yaşayışta hatarlar da var, kıyınçılıklar da var. Eyvah. Ayağınla sürçer, yıkılarsam ökünellerim olur. Yani sen şol dağın başını seyredip gitmeli, yetmeli. Sağ ol. Şunu Doğru. men şu yıl yazanla 23-24 yaşlarda. Şu vakta ulu maksatlar vardı, medeni ferhengi maksatlar. Beteremiş onlarda tesir oldum. Yani hem medad için geçerli. Her Doğru. yaşayışta bütün maksatlara gitmeli, sonra çeli gitmeli. Giden sonunda da şu maksada netice yeter. Salam Evet. aydan hemme dostlara köp sağ olun, hemmesine salam aytyan bir at çekmeyen, hemme tanrı halkasına aytyan. Garaz men maksadım, arzum Türkmen sehramızda insanların maksatlı yaşamağı. İnsanların gözleri dağda olsun. Dağın başında hep duman yağlı, başlarım dumanlı olsun Türkmen yiğitlerin. Evet. Cesaret bulmasa, gayret bulmasa hiç sadı yetilmeye. Yetinmez. Hayvan yaşa, başın aşağı salıp gidersin. Eğer hemmemiz dağa seyredip bileksek kara, şol dağın üstünden hemmemiz bilelik de dünya seyrederiz. Biz dağ yağlı adamlar deyip kıygırıp bileriz. Maksadımızı öğrenmeli. İki tane yani bir yankı telaş diye Türkçe mücadele oluyor. Ha? Doğrudan. Hava. Bir de yankı şikest. Hiç vakti ikisine teslim olmalı değil. Telaşını etmeli. Şikeste daha bakmalı değil. Hedefe inşallah yeter. Her gün. Hava. Men şikestiydim deyip, men oyaldım deyip tane izin o etmeliler. Naumit bulmalılar. Hareketin devam etmeli. Da inşallah herkes öz maksatına ya niyetine, onusuna, arzusuna yeter inşallah. İnşallah. O şeyin bir iki yerini ben yanlışlıkla okuyordum. Neyme biraz yattan çıkıptır. Ona Tamam. koyuyor inşallah tesviri şekilde. Sonra Instagram'da doğrak dinlerler. Ben Tamam. onunla neyme Tanrı yalkasın sağlıkçam. Sana da köp sağ ol. Ve dostlarım sağ olsunlar. Bu bölümde olurum kadiyanla. Nikah tesirli. İnşallah neşe olur inşallah. Tahir Sağırlı bu koşkun bana da kuvvet verdi. Doktor Canip yaşa. İyi veriptir, peyam iyi veriptir aşağıda. Tahircan, sana kuvat gerek değil. Sen özün şu dağa seyredip duran yiğitlerin bir biz kuvanıya sen yani oğlanlara. Evet. Sağ olun. Allah kuvat versin. Çok sağ olun Doktor Can. Verin gücünlerine. Bolya. Sağlıklı bir şeyden. Allah kuvat versin canına. Sağ ol yaşamı olmasın. Men bunu daha ederse, seyv eder. Görecekler yine görüp bilir. Allah sen seyve. Her bundan çıkyan. Bolya sağ ol. O yiyeceğin rahat olsun.